Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa taşar yurtda zähmet çekýän, ýani hala zähmet çekýän Wepajanyň adyndan mehriban kıblasyna, ýani edi dädesine Agajan aga ýürüýte şu awtylogy sowa tökmünde biz toparmyz bilen bilelikde dawaraly ýagdaýda gowşurmana barýas. Agajan aga ilki bilene sizi mübarekleýäs. O toýlar gutly bolsun. O täze maşynam toýa minmeňi dilek edýäsini şeýle gowy dilekler bilen häzir agzyr maşgala bararys we şol owadan pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalyna size hodurlarys. Bugun Gurbanlygyň üçlenji güni Allahjan ähli türkmen halkymyzy Gurban bayramy bilen tüýsürekden gutlaýas. Agajan aganyň geçen saly jüwlerin içinde doglan güni boldy. Heme doglan günde sowgat hemem Gurban bayramyna we awtylogam sowgat boldy. Wepajan janyň sag bolsun, seňe işleriňde ulul üstleриň ýar bolmagyny tüýsüregimden dilek edýär. Onda etraf merkezinden näzikli isfadyna geňeşligine tarap ýöredik. Mehriban tomoşaçlar, Agajan aganyň döwletli ojagyna geldik. Häzir nesip bolsa, sowgada Agajan aga gowşurarys Wepajanyň adyndan, oglunyň adyndan. Agajan assalamu alaykum. Wa alaykum. Ilki bilene gutlaýas. Nätäze maşyn Wepajanyň adyndan saňa sowga dagam nesip etsin. Allahjan toýa minmek nesip etsin diýen gowullara min. Gurban bayramiňyň gutly bolsun. Beren sadakalaryňyzam Allah dergähine kabul bolsun. Geçen saly jüwlerin içinde doglan güni bolup durýar. Maşyn näme? Zakat edildi, ýetişmedi. Onda gizaatı da kabul edýän atawdy. Agam nesip etsin. Kapyňda diňe toý diýip geleli bir ata ýüreginden Wepajana da ak pata bersen. Sizin ýaşyňyza baryp, siz ýaly bolup bizen şeýdip çağlarymyzyň elinden maşyn minmek bize de nesip etsin. Nesip etsin. Kapyň toýly bolsun. Elmidama toý dikkatine seýliň ýurdum, farahat bolsun. Arka dagly herdaryň daýadyna elmidama gül oýnmak nesip etsin. Derýamyza bereket berin, ýurdumyz asuda bolsun, asmanlanmaz. Amin. Öýüňizde toý bolsun elmidama. Sağ olun. Algurlu gedem. Çağlarıma sağ olsun. Minnettar.
Elmi damıcallar sağ olsun. Emmecik sağaman geçsin. Hemmen oyunu toy bolsun. O toyda katnaşaylı sağaman geçsinler. Sağ olsun. Yaşızıyım olsun, görecekler kova olsun, bir mamı olsun, bir sağ bağ olsun. olsun. Hemmecik sağ olsun. Seyden bir olarak ova olsun. Hemmen birin mamı olun, birin bağ olun. Seyden bir olarak ova olun. Amin. Alka utlu olmasın. Sağ ol. El sarpalayın. El sarpalayın. Değerli maşın mutlu olsun. Toylu maşın olduğuna gelin getiren Arskal devletli maşın olun. İzemine kulu oynayıp bilmek nasip etsin. Değerli toyumun canın sağ olsun. Beni göreceğim oğul kolun. Kopanayım benim sağ olsun. Kaka atar kadar utlu olsun. Toylu maşın olun. Toyumunun. Dine gece getiren maşın olun. Al canın sağ olsun. Sağ ol. Arkamda dağım var, hovullarım kakım var. Ah benim mehriban ecem var. Yanımda bolurlar, beni yaxşı görürler. Şükür benim mehriban uyan var. Arkamda dağım var, hovullarım kakım var. Ah benim mehriban ecem var. Yanımda bolurlar, candan edi görürler. Göz kovancım dayancım ağam var. Bu dünyada benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günler yanımda bolun insanlarım, insanlarım. Bu dünyada benim yakın insanlarım, insanlarım. Yaxşı yaman günler yanımda durun kozanlarım, kozanlarım. Kakalar uğunsun, geceler uğunsun. Gül verin ellerine beginsin. Arzuların dinlep alıp atasın. Şartlansın toyunu tans oynasın. Kakalar uğunsun, geceler uğunsun. Gül verin ellerine beginsin. Arzuların dinlep alalım atasın. Şartlansın toyunu tans oynasın. Bu dünyada benim yakın insanlarım, insanlarım. En yaxşı günler yanımda bolun insanlarım, insanlarım. Bu dünyada benim yakın insanlarım, insanlarım. Yaxşı yaman günler yanımda durun kozanlarım, kozanlarım. Yine merhaban tomoşaşlar görüşüňiz ýaly Agazan agada sowgatlar gowşurdyk. Size şular ýaly maşina almak nesip etsin. Merhaban ilim türkmen halkym. Allah zan hemmäniň gapysyna toý bolsun.